Selamünaleyküm hormatly ildeşler. Bu yıl Mahtumula Tamydyň doglan günüň şanyna Türkmen Kultur Ojagynyň tarapyndan berilen gutly hata siziň ünsüňizi çekýäris. Sözler Mahtumuli, dili Türkmeniň. Hormatly ildeşler, gaderdan dostlar. 18-nji asyr Türkmen nusgawy edebiýatynyň parlak ýyldyzy Mahtumul Piragynyň doglan günüň ýyl dönümini Türkmen Kultur Ojagynyň adyndan size we dil edebiýatymyzyň ähli howandarlaryna tüýs ýürekden gutlaýarys. Mahtumul Piragynyň Jemşidiň jamyny meňzedilen goşgular diwany Türkmen halkynyň edebiýat älemine çeper ussatlyk bilen dokulan nepis bir halydyr. Çitimleri Türkmen sözlerinden bolan we nagşlary şahyryň iň iňçe duygularyndan salynan bu gen halynyň göl we gölçelerini 18-nji asyr Türkmen halkynyň ýaşaýyş şertlerini, oňa geçmişden galan medeni mirasy we geljege bolan umid arzularyny görsek bolýar. Piragynyň öz sözleri bilen aýtsak, tile gelen sözler köňül nakşydyr. Mahtumula Tamy Türkmen edebiýatyny başga dilleriň gullugyndan boşadyp, Türkmen dilini ösen we çeper bir edebi dil derejesine ýetirdi. Ol ören ýiti bir öňdegörjilik bilen entek bütün we bütewi ýaşap ýören halkynyň milli bähbitlerini goramak üçin milli bir döwletiň gereklidigini we onuň bolmadyk ýagdaýyna nähili bir güne garaşmalydygyny aýtdy hem ýazdy. Horga almasyn puştdan puştum berkarar döwlet islärin hemde bir çapmak ermes ärlikden bu iş şeytanydyr, belki körlükden, agzalalyk aýrar ýyly diýirlikden munna döwlet dönüp düşmana gelgey. Gynansak hem halk köpçüligi bu sözleri duýup düşünse-de, olary maddi durmuşa geçirip biljek bir güýç tapylmady. Piragynyň çeper dörejiligi täze bir edebi mektebi öwrülip, ösüş prosesini Türkmen edebiýatynyň ýene ençeme uly klassiklaryny ýetişdirip, dünýä belli taryhçylaryň we edebiýatçylaryň arasynda hem özüne laýyk orny eýeledi. Muňa mysal hökmüne aýtsak, galamy ömür boýy hakykatyň gullugyna çalışan çeper türk şahyry Nazım Hikmetden şeýle sözler bar. Aslında Mahtumul meniň hem şahyrimdir. Men şahyr hökmüne Mahtumuldan köp zatlary öwrenýärim. Mahtumuli meniň de atamdyr, ustadymdyr. Ol maňa we meniň bilen birlikde şu ýerde bolan ençeme şahyrlary hem iň beýik zady, iň uly zady öwretdi. Şahyr özüniň her bir şygyryny halk diline ýazyp, halkyň azatlygy hem öz baştaklygy ornuna seweşipdir hem göreşipdir. Şeýle etmeýän şahyr hem däldir. Gaderdan dostlar, Türkmeni Mahtumulsy göz öňüne getirmek bolmajak zatdyr. Piragy dünýäň ähli künjeklerine ýaşaýan türkmenler üçin Konfusiusyň aýdyşy hem ýol hem maksatdyr. Bu ýolda özünüksiz, sabırly we arkaýyn göterilen ädimler biri gün-günden keçirek, emma mümkin we real maksatlara ýetirip, öz kimlik hakykatymyzy tapmakda ýardam ederdi düşünýäris. Bu ýoluň dogruçul, aşyk we sadyk ýolagçylarynyň başy dik we işleri şowna bolsun. Size bir can sağlyk we üstünlükler dileýäris. Türkmen Kultur Ojagy Köln 10-njy may 2019. Dinleýänler üçin sag bolun, köp minnettar. Esen we aman oturun.